Salam mehriban çağalar, edidiň dostlar. Biz siziň ähliňizde berk jan saglyk, okularyňyzda üstünlük arzu etjäs. Şeýle-de şol ajaýyp zamanany bize bagş eden gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, Asgabat teleýaýnymynyň çağalar we yetkinjekler bölüm tarapyndan taýýarlanyp ýörüýte siziň üçin ýaýlama berilýän Bagtyyar çagalyk atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Bizem gepleşigimizi Arka Sowda Dinjaş merkezindäki çagalaryň oýun meýdançasynda ýazga geçirdik. Anha görüşimiz ýaly bu ýerde çagalaryň oýun meýdançasy örän köp. Bu ýerde çagalar hereketli oýunlara meşgul bolup bedenlerini berkitýärler. Bizem bu ýere gedelenje gelen mehriban çagalaryň ýerine ýetirýän sazlaryny, şeýle-de ýürek buýsançlaryny ýazga geçirdik. Mehriban çağalar edidiň dostlar. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine, bu ýere gedelenje gelen deň dostlarymyzyň biri bilen tanış bolalım. Men Asgabat şäherindäki 16-njy orta mektebiniň okuwçysy Nesilhan Çaryýew. Men esasy okumdan soň sportyň futbol görnüşi bilen meşgullanýan. Anha men bugün deň dostlarym bilen Arka Sowda Dinjaş merkezindäki çagalyň oýun meýdançasyna gedelenje geldim. Bu ýerde sportyň käbir görnüşleriniň tilsimine meňzeş oýunlar hem bar. Basketbol halkasyna pökküýüni salmak ýaly oýunlary muňa mysal getirmek bolar. Biz bugün bu ýerde wagtymizi şadýan geçirdik. Şäherimizde örenken oýun meýdançalary, hezil edip oýnaýarys gyzykly oýunlary, hereketli oýunlar bedenimizden berketýär. Şeýle hezil ýerlerde wagtymyzam şat geçýär. Sag bol Nesilhan, arzuwlaryň hasyl bolsun, watanymyza, ýurdumyza gerekli ýaşlar bolup ýetişmeňizi tüýsüregimizden arzu etjäs.
sport, yaşlığın ıqbalına sport, dünyanın ıqrarına, arkadağın ak yoluna, Türkmen sportuna şöhret, sportum var, şöhretim var, yenişlere ıhlasım var, milli ruhli ak baltım var, Türkmen sportuna şöhret. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, sport baktın terpayımız. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, vatan nurluğun ayımız, Türkmen sportuna şöhret. Mercan arkadağı şehri, zamanın baqi bahari, sağdınlığın ak sehri, Türkmen sportuna şöhret. Käde sport toplumları, hayran etya iklimleri, sport ak batın minberi, Türkmen sportuna şöhret. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, sport baktın terpayımız. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, vatan nurluğun ayımız, Türkmen sportuna şöhret. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, sport baktın terpayımız. Milli sport görülemez, arkadağlı serdarımız, milli lider yürülgemez, vatan nurluğun ayımız, Türkmen sportuna şöhret. Oyun meydançasında gördüm bir çagalyk, mehriman ejesinin en aýja balyjygy. Aýlanyp ýör ýapyşyp, ejesinin elinden hedil edip gülýärem, dürde kulýar dilinden. Ilkä tomoşa etdim, herhilije oýnuny. Soňam baryp çagany götürdüm men boýnuma. Oyun meydançalarynyň goý köp bolsun çagasy, güli oýnap şatlantyn bagty döwrüň balasy. Mehriman çagalar ediden duşar. Biz gepleşigimizi çagalaryň oyun meydançasynda dowam etýäs. Gelin bu ýere gedelenjeklerimizden biri bilen tanışalalım. Jigem özüň bilen tanış edaýsam. Men Asgabat şäherindäki dil derslerini çoňlaşdyryp öwredýän 87-nji orta mekdep okuwçysy Emine Meredowa. Men hem esasy okumdan soň 3-nji çağlar sınıf mektebinde skripka hünäri boýunça okaýarym. Do, re, mi, fa, sol, la, si, 7 doğan hemmesi. Olar kompozitoryň iň ýakyn kömekçisi. Notaları öwrenýäs, nota bilen çalmaly. Ýöne öwrenjek bolsaň, muallim Halipadan madan tälim almaly. Men şu okuw ýylynyň dowamynda bir näçe sazlar çalyp öwrendim. Yerine ýetirýän sazlarym bilen bayramçylyk dawaralaryna hem gatnaşdym. Güneşli diýarymyzda bahar passy hem özüniň toy bayramlary bilen şatlyk şoğuna beslenýär. Ýaz ýelkdir agaçlar, boýalypdyr ýaşly. Guljagazlar meňzeýär, gülýe kamyň gaşyna. Başy garly daglaram, tahyýamaly kesteli. Ýörjigin jan bileje. Kuşlaryň sesini eşitelik. Biz aýdym saz sunugatyny öwrenmäne, ahly şertler döret berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýarys.
çağalaryň sagdan berk bedenli bolup yetişmekleri üçin ýurdumyzyň ähli künjeklerine sport toplumlary, ýöreýteleşdirilen sport mektepleri hereket etýär. Şeýle-de selgählerde, medeni dinçalç merkezlerine, ýaşaýyş jaýlaryň ýanaşyk ýerlerine çağalaryň oýun meýdançalary yerleşdirilenler. Çağalar şol oýun meýdançasynda hereketli oýunlara meşgul bolýarlar. Hereketli oýunlar bolsa, çağalara diňe bir güýmenje däl. Eýsem çağalaryň berk bedenli bolup yetişmeklerine özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmyzy aýtýar. Şeýle süýjden arzuwlar bilen Bagtyýar çagalyk atly gepleşigimiziň bu gezek sanyny geçirip tutarýar. Gepleşigi alyp bardy. Asgabat şäherindäki 17-nji orta mekdebiň okuwçysy Şahzada Rahmanow. Mehriban çagalar, eziň dostlar, gepleşigimiziň inlik sanlaryna görüşýänçä hoş, sag bolun.